Ýalan geplemek semýaga ysnat getiredi. Oglum, nimş etseň et bu dünýada toka hiç kaçan ýalan gepleme. Ýalan geplemek bizleriň semýaga ysnat getiredi. Bizleri uýaltyrma hiç kimiň öňünde ýalan gepleme. Ataňam menem hiç kaçan ýalan geplemedik. Momaýyň momasynyň momasynyň momasy hem hiç kaçan ýalan geplemedi. Maňa söz ber hiç kaçan ýalan geplemejaňa. Men size söz beremen ene, hiç kaçan ýalan geplenme. Malades, bar gidewer indi. Ene, beş-on manadyňyz barmy? Serwantyň üstüne gara daň bilen atam pul goý gident ýüz manat. Şonuň on manadyny alawer. Dedem işden gelensoň. Öýde produkta gutarypdy. Bir biçi pul berseňiz erten produkt alma gitjek öýe. Holodenik pustoý. Daň bilen ýüz manat berdim emesa işe gitjek wagty. O puly ogluňyzdan soraň. Daň bilen tursam hiç kaka puly ýok hemmesini aly gidipdi. Sen gyzgar öýden pul ogla başladyň Ene da daň indi. bilen özüňiz maňa and içdirdiňiz ýalan gepleme dip. Men on manadyny aldym örden dede. Külüs maç eger men alam ýok şo puly de. Külüs maç eger men on manadyny aldym dede janym dede. Gep gepden haçan ýalan gepleme Dede ben ha. alam ýok. Ene naýbat etmeň.